Wagty howlukdyrma, bu seniň eliňde däldir. Has çalt ýeňiş gazanmak üçin gyssanma. Hiç haçan boýun gaçyrma, çünki boýun gaçyrmak ýeňilligiňdir. Bir ädim ät, ýol öz-özünden peýda bolar. Herekediň dowam et. Eger dowamyny isleseň, başlangyç hakda hiç kime aýtma. Diňe wagty ýitirip bilersiňiz. Başga hemme zady alyp we düzedip bolar. Sen soňky derdem jaňa çenli göreşip bilersiň. Eger hiç zat hiç hili başa barmasa, ruhdan düşme. Özüňi we öz duýgularyňy dürse. Her bir işe pikirlenip başla. Siziň geljegiňiziň çyzgysy siziň pikirleriňizdir. Wagty geler, hemme zat çözüler.